Şu ada çeni vara ne ça adam bilen sözüm sürtüştü. Ne çekişi bilen sözüm sürtüştü. Yöne şolun düýbüni gözle da. Düýbüni hemmesinin düýbüni gözle. Yekecesine de ziyan eden zenan dermen. Yekecesine de zarar veren bak şeyden oyza. Yekecesi şunu maçı saçını şeydip targıymırlarını hicitini. Yoburlarına can ettirdiler. Oğula sevişeni baştan vurun. Oğula seviştim. Baştaki düşmanım bilen. Ona can ettirdi, bir tehdit ettirdi. Bana can ettirdi, bir tehdit ettirdi. Geç onu. Ona o iyilik son külepeşen. Olam yoburlarına can ediyor. O da eğerine can ettiriyor. Tığırın eklerini uğraşat ettiriyor. Şu ada çenni men bilen sevişen kim bağ olsa Türkmenimiz haysın alay gıyzını erkeğini tapağı yok. Allah Teala sen bilip çağan Allah. Allah Teala sen bilip çağan Allah. Allah Teala sen tağam Kudayından tapı otuyorsun. Tağam eyde otuyorsun. Tağam beyde otuyorsun. İnim ağla otuyorsun. Sen eyle Allah intikam sen çarpar. Allah sen intikam az eder. Daja in son kızıyorşunum ediyse. Daja ediyden şu sözü dedim bana. Sen dedi Allah Teala oynamana çağan alan deldir. Eyle beyle dedi. Oğlanlar, gıylar, menime sürtüşen oğlanlar. Gıydına durmuşa çıkarmalı. Gıydılar. Oğlumu da yormalı. Gıydına durmuşa çıkarmalı. Durmuşa çıkaranızda on eğer ne hil çıkacak. Gıydına siltecek mi, uracak mı? O zatlar belli değil. Gıydına urlanı atı, siltilerini atı. Siz diri çağınıza yanacak mı? O da belli değil. Oğlan alyanız, ağırdan gelen gelin. Sizin oğucanızı pıtratacak mı? Oğucanızı oğucak edecek mi? Onun bilen. Yoğunuzun bağır edip gerden alanızla berde iş yanız. Dirinize kiçi vakti yansanız, ulu vakti yanyanız, ulrak vakti hazım ulrak. Her çağın ağacı günüm ma, süyücü günüm ma, gülyan vaktiniz ma, yan vaktiniz ma, inim ağlayan vaktiniz ma. Her hili doğru var her yerden geliyor siz silkeleye. Men ne hilem olsa men silkelenen yerim, nokodum, oturuyan yerim belli. Çağım madarda bu kadar. Bitti bu kadar. Ayrılşan, hem ekşem ayrılşan. Hem ekşem. Yok uğraşa edeceğim deport, dine deport ettirecek. Deport ettirecek. İne var ya politsiya. Men Yunus'un önünü işleyen. Men eğitken, barıp urkaycan, men tır. Gelelim. Dünyadan kork, goncadan kork, şekerden kork, mercenden kork, şekerin eğrinden kork, mercenin eğrinden kork, goncanın eğrinden kork, ondan ediden kork, ondan kork, mınnan kork, şundan kork, ay melekten kork, son köy tutulup giden goncadan kork, ondan kork, mınnan kork, eğer pistoletini uruptur, yok çağası mınna da, Sedat Peker'in gelini Angarka, yok Ankara'daki dava açacağım diyordu. Çarşamba günü bekle deyip havalı konuştu. Ondan kork, mınnan kork. Hani nerede? Çarşamba, 40 tane çarşamba geçti. Ondan kork, mınnan kork, şundan kork. O bir şey hemmene de yüzlenen. Menüle sevişen kim ma olsa. Dünya sana yüzlenen. Şu adeta ekran kaydım elif etti. Ekran kaydım. Bol ya. Denizin arasından bir yerde oturupsunuz. Bir oğlan ekran kaydın al. O da mı men? Ne ekran kaydın etti? O da mı men? Men dakazat ettim. Elif eken. Men sana dünya hazırlamaydı. Konum atken. Geliyanız. Men size bütün telefonumu ortaya koyyan. Haysi telefon çağ gittiğin adam şu telefon söküp men telefonumu verecek size. Şu sizin ekran kaydınızı paylaşan olsa, gelin elinizden gelen olsa, nemese edin men sizden hiç yerinizden korkum mu? Şeker aytça eğerime deport ettirecek, garaş, intikam eğerim ekran kaydalı otur, yok o ne de otur. Şu an hemen narteş diysen oğudan men seviştirdi. Narteş. Oğudan men yaraştırayın, ağzı bir olunda halı dokan. Bak, ağzı bir olunda halı dokan, keçe dokan, nusk edin, kesen yüzüne sanlık beden edin. Yönü menin ulu yaştaki gelinler, eğerli gelinler
Mercan aýtja, men diýe maňa aglap jaňa diýdi diýe. Mercan. Farkyndaýsan sen ýaýnymdan aýrýadym Mercan. Äärlä sen gidäý ödeň duşum bilen oturaýyn diýip. Men senden gaçjadym Mercan. Farkındamysın? Men ýaýnyma äärler gelmesin diýdim. Nartaç ýadyma düşämi? Şeker ýadyma düşämi? Äärler men ýaýnyma gelmeň diýdim. Ýadyma düşämi soň. Şundur bilýärmi? Men ödeň duşum bilen oturupm ele. Men siz bilen äärler bilen näme gurrugymma? Aýdym. Hawa jaň etjä men äärime giýje günni maňa jaň edip goýunok nämesem kam. Ene Medine bile gurlaşýar, Zeyno bile gurlaşýar. Bak Medine'den sonra Zeynep'den sonra äärli şolal. Men äärli zenanlara hiç açan çatpaty jaň etýän zenan däl. Onu maýdaýyn size. Aşan çydaýyn. Müsait misin dip ilkin mesaj ýazýar. Ondan soň jaň etýär. Ondan soň özler dönüş ýapy. Öz aýallygynym senem. Jaň edemok. Mesaj eden müsait misin? Arayabilir misin men dip mesaj. Çünkü on yollaşyr öý bolansoň men çatpaty jaň edemok. Onun size aşan çydaýyn. Onam ýene olar. Ýöne onun uguraja etjäňe birden hatta birje häzir sen bayram paşydan ýok etdiren häzir galys. Soň eskan eski söýgülsi şirin häzir men sen eniştäme deport etdirýän. Häzir sen yollaşma nikaly yollaşma deport etdirýän. Diňe tırt deport etdirýän bolsaňyz etdiriňe zaýbal bolmaýdyňyzki. Ettirýän soň zaýbal bolaň o gullugy jaňan urulyp arkaýyn ýataýyn diýen men şo derejä geldim däre. Ediň de menem rahata erim. Ediň o. Ýöne iki çagamyň mazanyň gül ekip üstüne su wormasaňyz ýatyryp agzyňyza berer. Şo men deport etýäňiz iki tane çagamyň mazaryna da seredersiňiz ýydymda. Şoňa su gülnem çalyşyp durarsyňyz mazaryna da seredersiňiz, suwuna da seredersiňiz. Gül jaşnam bir sepet gül alýan. Gülne de aýda burada renkini değiştirirsiniz. Türkmenistan'a gidenim bilenim. Yine TikTok bara Türkmenistan'a. Men Türkmenistan'a etçeğimi edebilýäne doğru da. Men Türkmenistan'a uğratmak näme? Bärde näme bilsiňiz da türmazsyňyz da tür näme etýänjede. Dünya. Näme bolýar saňa? Men Yunus'un öýüne turýan men deport etdirdi. Ettire dünya ettirde bir inçel aňaryňa 5 man girýän bolsa. Ettir. Cennet Peker. Arda yazacak dedim. Hanardan. Ankaralı. Mercan. Ärim işte ölürür çağama dilletjä diýär. Men sen çağama dilletmedim. Men ölüýüme dilletеň soň sen tak çağalardan görersiň diýdim. Ini menim ağlamaly günüm ýetip gelýär. Bu durmuş çağalan durmuşa çıkararsyň, öýürersiň. Bu durmuş sen inimle diýär diýdim. Bu hemmämizem şoňar diňe sen däle. Ärim men onu öldürür. O näme diýdiň ola? Şeker. Ärim ekran kaýdyny alyp otur ärime deport etdirjek. Şeker. Näme bolýar size? Haýsyňyza bak eliňiz wyjdanyňyza goýun. Men öle sevişenler. Başga bir adamlarla sözüňiz azaşýa sevişýäňiz. Şu sevişen adamlaryňyzyň ýaýyna baryp daş etdiň ay daşda diýdimmi? Ýok. Men öle sevişeňizde men tarapdan size erkege jaň bardymy? Erkekden Elif azar berýäňiz, beýtýäňiz diýip men tarapdan jaň bardymy? Ýok. Diňe ýeke jözüm sevişdim sizle. Hiç kime jaň etdirmedim, hiç kimi deport etdirjek diýip şantaj etmedim. Hiç kimin çağısından urmadım, ecesinden urmadım. Ediydi urdum, o edidilen öz arandak mesele. Çünkü Edil hak etti. Bütün gıydılan reklamasını edip Edil hak etti. Yönesi de aýtjakdadım. Edil'e soň biz düşüşdük. Yöne gıydılar siz ullu kanyaşı. Näme? Şeker. 3 aýlap men gurrun etdim. Bir gezek sag otur, çep otur dip göwnüňe demedim. Nartas. Bir Elif çelep men oğudan bilen aram boldy. Bir gezek sana şunu mançak diýen berdim. Gel seni oğudandan yaraşdyrjak nartas. Gel sizi yaraşdyrayın. Agzy bir haly dokan üýşüp, keçe dokan üýşüp. Näçe men beýjäňiz? Biriňiziň arkaňyzdan söýüşen ýaýnaňyza baryp daş etdiň diýip üýşüp size hüjüm eden ýerim mam. Bam aydın gıylar gurlan. Gurlan gıylar. Elif yubanıktı diýäňiz insanyňda.
Ne